Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hormatly vatandaşlar, Nurağı hemmeňize salam aleykumlar. Her şu wagt men New York Times Square meydan çatynda görüşüňiz ýalyk berde täze binalar guruldy. Hajar kadağımız, DJ arkadağımız, Ferkerde arkadağımız. Şonuň saýasynda görüp gören zatlar hemme zatlar şonuň saýasynda bulka sasiskaly, şulam hajar kadağımyň saýasynda bize şu ýalyk gurnap bereni üçin hajar kadağımyda, arkadağly ferdarymyda uly minnetdarlyk bildirmek isleýäris. Sag bolun hajar kadağımyz, edýän aladalyňyz üçin. Bizler halk bolup size minnetdarlyk aýtmak isleýäris. Goý dünýä dursun, Türkmenistan dursun, Türkmenistanyň halky dursun, ýöne arkadağı we onuň ýaranlary durmasyn. Assalamu aleykum. Wa aleykum rahmetullahi wa barakatuh. Ine şu Spider-Man bilen Times Square meydançasynda hormatly arkadağymyň saýasynda arkadağa şöhret diýer Spider-Man tanaýan eken. Howa biziň hormatly prezidentimiz, halkymyzyň heroýy, milli lideri, Amerikada da Человек Паугам tanaýan görüşüňiz ýalyk. Köp sag bolun, sag bolun. Arkadağa şöhret. Arkadağa şöhret. Sag bolun.